Toýuň sahnasy öýden azajyk uzakrakda. Şonuň üçinem başga ýerlerdäki tabaklara, zatlara salyp taýýar edibermek gerek. Orta çeker ýaly hyzmat etjek ýaşlar sizlerem çanak orta çeker ýaly taýýar bolup durarsyňyz. Dogan-garyndaşlarynyň, maşgalasynyň şatlygynyň hiç hili çeni, çägi ýok. Bütin obamyz, bütin halkymyz ine şunuň toýuna, şeýle dabara uzak wagt bäri garaşyp ýördi. Ine şol garaşylan wagtam bolsa şu gün gelip ýetdi. Şonuň üçinem toýa hyzmat etjek bolýan ýaşlaram, beýlekilerem hiç hili toýuň keminiň, hyzmatyň kemin goýmaly däl. Gowja hyzmat etmeli, beýleki myhmanlaram muna iýmeli, içmeli meýlini aldyrmaly. Gürrüňimiziň dowamynam soň ederis. Ýaş çatynjalary saz astynda toý sahnasyna çagyrýarys. Ýaş çatynjalar, toý sahnasy size garaşýar. Ine, Atanyýaz sazyňy çalyp goýberseň, ýaş çatynjalaram gelip ýeter. Şoň ýalam işde üstünlik gaýynlaryna mähriban bolsunlar. Edil beýleki gelinler ýaly maşgalanyň ody bile girip külde çyksynlar, şony arzuw edýäs. Ynha, biz görşüňiz ýaly şu öýlenýän oglanlaryň agasy biziň kollektiwimizde işleýär. Ol mekdebimiziň bedenterbiýe bölümi uly abraýdan peýdalanýar. Ynha, obanyň köpçülik işlerine, toýuna, ýasyna, sadakasyna ýarap ýören adam. Ynha, hemmämiz sylaýas. Ynha, şu ýere şony sylap gelen dogan-garyndaşlary, tanyş-bilişleri, dost-ýarlary, işdeş ýoldaşlaram bardyr. Olaram gutlarlar. Ynha. Ýene bir gezek gutlaýan men kollektiwiň adyndan bulaň bagtly bolmaklaryny. Indi köwetde söz nobatyny Bäşimowa Aýmarala bermekçi. Mugallymy Aýmaral eje barmy? Men myhmanlar, menem şu şatlykly pursatdan peýdalanyp, şularyň gutlamak bilen bulara berk jan saglyk, uzak ömür, maşgalada diňe agzybirlik, aýdyň ýol açyk bolsun diýesim gelýär. Arzuw etýärin ýagny hemişe agzybirlikde, gowy maşgalada, sada, gaýynata, gaýynenelerine wepaly bolup ýaşamaklaryny.